Näme üçin Türkiýede bular ýaly uly we has köp ýer titreme hadisesi bolup gelýär? Aklımıza gelmeyecek derecedeki bir senaryoyu yaşarız. Bu yıkım bütün dünya täsir eder. Sebebi yazgıda durmadukları hem alanımızda ortaça İstanbul'un ilatı 20 milyon dip hasap edilýändir. Türkiye devleti gynansak da bir yer titreme bölüğüdür. Bu sebepten Türkiye devleti dünya derecesinin en riskli yer dip hasap edilýärdi. Näme üçin Türkiýede bular ýaly uly we has köp yer titreme hadisesi bolup geçýär? Sebebi Türkiye 3 bölükden ibaratdyr. Bu bölükler Afrika, Arabistan ve Евразия bölükleridir. Türkiye bu 3 bölüğün arasına galýarlygy sebäpli tektonik tarapdan gaty garşyk we işçiň ýagdaýdadyr. Afrika we Arabistan bölükleri demir gazagy tarap hereket edýär. Евразия bölügi bolsa sagydyň tersine tarap hereket edýändir. Bu yerlerde yer titremeler 16 milyon yıl bu bölüklerin birleşip başlanandan beri dowam edip gelýändir. Bu sebäpden Türkiye döwleti gatty gorkunç bir ýerdir. Hemmemiz Türkiye döwletiniň Kahramanmaraş şäherinde bolup geçen 6 fevralda bolup geçen yer titreme hadisasyny eşitdensiňiz, dogry dämi? Olar yer titremeler Türkiye döwletinde soňky 122 ýylda 226 sana bolandyr. Bolýany aramyzda köpimiz ýa-da dogandyr garandaşlarymyzyň köpüsi İstanbul şäherinde ýaşaýar. We bu ýerde ýaşaýanlar bu ýeriň binalaryny we köçelerini näle darlygyny, näle erwetligini bilýändir. Bu sebäpden bu ýerde, ýani İstanbulda 7 wal ululugyndaky bir yer titreme hadisesi bolan ýagdaýynda bara aklımıza gelmeyecek derecedeki bir senaryoyu yaşarız. Bolýady, näme üçin Türkiýedäki ýa-da başga ýurtlardaki bilim insanlary diň İstanbuldaky yer titremeni köp agdaýarlar. Muny bular ýaly öňe çykarýan zat näme? Onsoň İstanbulda näme üçin olar ýaly uly bir yer titreme hadisasyna garaşylýar? Bu hadisa geçmişte bu çyzgy üstünde bolan yer titremeleri başga yer titremelerin döremegine sebäp bolýar. Muňa da yer titreme tuwala ýady berilýär. Bu çyzgy üstünde bolan yer titremeleriniň ýylyna we olaryň ululugyna ýagny baglyny görseňiz. 1966-njy ýylda Warta yer titremesi 6,19 wal. 1939-njy ýylda Erzincan yer titremesi 7,19 wal. 1942 Niksar Erbe yer titremesi 7 wal. 1943 Tosya Ladik yer titremesi 7,17 wal. 1944 Bolu Herede yer titremesi 7,14 wal. 1951 Çankırı yer titremesi 6,19 wal. 1957 Abant yer titremesi 7,11 wal. 1967 Sakarya yer titremesi 6,18 wal. 1999 ýyl Gölcük yer titremesi 7,17 wal. Ünsveren bolsaňyz bu yer titremeler belli bir çyzgy üstünde dowam edip gelýändir we beýlekisini döredip bilýändir. Bu soňky 1999-njy ýylda bolup geçen Gölcük yer titremesinden soňra bu çyzgy üstünde gaty ýokary derejede bir stres toplanandyr. Egerde bu yerdeki toplanyan stres birden 5 metr boşalan ýagdaýynda 7,15 baldaki yer titremesini döredir. Günümüzde bu baldaki yer titremenin bolmak ähtimallygy gün-günden artýar-da. 60 ýaş oturum bolanlygyny professor doktor Naji görür aýtýar. Araňyzda maňa näme diýip oturýarsyň? Näme samsykmy sen, ýani adamlar gorkup oturýarsyň. Bular realda aýtmaňa näme gerek diýjekler bardyr. Emma insanlar bu bir tebiği ýagdaý. Bilişimiz ýaly İstanbul Türkiýanyň ýüregidir. Yürek dursa beýnegden gan hem durýandyr.
İstanbul hem ilat sany bilen ve ekonomi taýdan Türkiýanyň ýüregi bolan üçin İstanbul ýer titremesi bütün Türkiýany krize sokup biler. Anha bu sebäpden bolsa İstanbul ýer titremesi has köpürleşilýär. Ýa-ni 1999-njy ýylda Gölcükde bir ýer titreme hadisesi bolup geçdi diýip aýdypdym. Bu hadisa İstanbul'a 100 kilometre uzaklykda boldy we İstanbul'da yüzlerce adamın ölümüne ve binaların yıkımına sebep boldy. Şeýle hem bolsa İstanbul'a iň ýakyn Marmara deňziniň aşağından geçen bu yer titreme çizgisi İstanbul'a 20 kilometre uzaklykda boljak bir yer titreme hadisasyny döredip biljek betwagtçylygyny bir pikir edip görüňňa. Geçmişte yani 1509-njy ýylda 7,17 bal ululugyndaky bir yer titreme hadisesi İstanbul'da bolup geçdi. Ol wagtlar İstanbul'un 160 000 ilat sany bardy. Ol yer titreme hadisesinde bolsa 35 000 insanyň öleligi aýdylýar. Bugünkü İstanbul'da bolsa 20 milyon ilat sany bar dip alan ýagdaýymyzda bolsa, oňa meňdeş ýetgi bilen 625 000 adamyň öljekliği diýmek. Bolýanna İstanbul'da yer titraýan ýagdaýynda näme bolar? İstanbul'un 1-nji derejeli yer titremesi zolugunda bar olan deskalaryň köpüsi ýykylar. Marmara deňzine boljak güýçli tolkunlar sebäpli deňiz kenarlarynda güýçli ýykymlar bolar. İstanbul bütünlüğün yıkılan binaların tozonları bile kaplanır. Toklar kesilir ve telefon ara gatnaşykları günler boyu işlemez. Çıkan yangınlar, gaz sızlamaları, tok sıyımlarındaki yırtılmalar gaty köp insanın ölümüne sebep olur. Milyonlarca insan kesegastynda galjaklygy üçin yeterli derecede halas ediş toparları yetişip bilmez. Bu sebepten hiç bir zat bilen satın alınıp bulunmajak ol başdaky bir näçe sagatda ağır yaralılar can verirler. Yıkılan binaların kesekleri sebeple İstanbul'da yollar yapılır. Bu ýagdaý yol üstü bilen geljek kömüň gelmesine böwet dolar. Ananyp bolmajak derecede bir kaos ýaşar. Açlyk, susuzluk, erwet niýetdäki insanlaryň adam öldürme, oğruluk ve talançylyk etmäge başlarlar. Kesegastyndan çıkarılan insanlar hastahanelere yetiştirilmez. Sebäbi yollar yapıp sagalanlar İstanbul'dan aýrylar. Egerde tomuz wagtynda bolsa ölü bedenler derrew ýysanmaga başlar we mikrobiki hastalyklar ýaýramaga başlar. Köpçülüklerin mazarlar gazylyp, insanlar ol ýere jaýlanar. Käbir insanlara ýakynlarynyň jesedine hiç açan ýetip bilmez. Şu wagtlar özüm elbetde oldum. Mara bolýardy bu hadise haçan bolýar? Bir saat, bir gün, ertir ýa-da bir sekunddan, bir ýyldan, 10 ýyldan haçan? Yani munyň haçan boljaklygynyň tapawudy näme? Bu hadise taýin däl bolsak, bu hadisanyň haçan boljaklygyny bilmek bize gerek däl. Bolýar. Oy, bir hilak bolup gitdim şu wagtlar. Yer titreme hadisası dören ýagdaýynda biz näme etmeli? Bilim adamları şonça duýdursalaram, şonça göz görseleram, şeniden binalary yumşak toprağa dikýärler. Aç göz insanlar köp pul gazanmak üçin wara, guruluş haritlarynyň hilini peseldip has az harit ulanýarlar. Bolýardy bey. Bolýardy biz özümüz bu ýagdaýda näme edip bileriz? İlk başta aýtmama hem gerek bolmasa da, denet aýdyn, ilkinji bilen yer titremesi sumkasyny edinmemiz gerekdir. Ondan soňra videonyň açıklama bölümindäki goýjak yer titreme hadisesi wagtynda näme etmeli diýilen soragyň jogabyny aşagdaky videonyň açıklama bölüminde goýjak, silkamdan okap öwrenip bilersiňiz. Nesip bolsa bu garaşylýan Marmara yer titreme hadisesi birazjyk da gijirek gelsin wara. Bu aralykda esasanam şäher täzelemek taslamalar çaltdylar. Bu binalar yer titremesine çydamly ýagdaýa getiriler diýip umyd edýän. Egerde öňüne almasak, dogry zeminlerde, dogry materiallary we dogry guruluşyk usullary bilen gurulan binalarda ýaşasak, Ýaponiýanyň ilaty ýaly rahat ýaşar. Yer titreme hadisasynyň haçan boljagyny bilemizok, onuň öňüne amal bilemizok. Emma näme etmelidigini bilýärse,
Hanonda etjek zadymyz kiçijik hem bolsa onu etmene başlaýan.